Hazar deňiziniň kenarına diň çalyş mewsumi ahyrlayan mahala awaza syýahatçylyk zolugynyň öz ýaşaýan sebitlerine dolanmak isleýän raýatlar transport bökdünçlikleri bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20 awgustda sebitden habar berdi. Türkmenistanyň sebit merkezlerine howa ýollary, demir ýollary we gara ýollary arkaly ýoly goýulan transport gatnawlary kemeldilýär. Türkmen howa ýollary agentliginiň Türkmenmaşynyň halkara howa mendirinden sebit merkezine amal asyrýan uçur gatnawlary çäklendirilýär. Şeýle mundan ol Türkmenmaşydan her gün ýoly goýulan otly gatnawlary günaşa tertibe geçirildi. Gara ýollary arkaly diň Aşgabat uğur boýunça her gün bir awtobus gatnawy öz işini dowam etdirýär. Ýöne ýolagçylaryň köplügi derarly awtobuslarda aňsat orun tapdyrmaýar. Bu arada hususy taksileriň ýol kireýleri gymmatlygyna galýar. Türkmenistan aviakompaniýasynyň 1 awgustda täzeren gatnaw tertibine laýyklykda Türkmenmaşydan Daşowu şäherine hepdede 2 gezek, Mar şäherine hepdede 1 gezek we Türkmenabada hepdede 1 gezek uçur gatnawlary amal asyrylýardy. Türkmenmaş Aşgabat uğur boýunça her gün uçur gatnawlary ýola goýulypdyr. Azatlyk radiosynyň habarçysy 20 awgustdan başlap käbir uçur gatnawlarynyň ýatyrylanyny ýa-da wagtlaýyn togtadylanyny, şeýle käbir sebitler amal asyrlayan gatnawlaryň sanynyň kemeldilendigini habar berýär. Gün awazadan ýola goýulan awtobus gatnawlary hem ýatyryldy. Diňe Türkmenmaş Aşgabat aralygyny gatnaýan bir awtobus bar. Onu da ýer tapmak kyn bir ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hazaryň kenaryna awaza syýahatçylyk zolugyny tomutky diň çalyş mewsumi 1-nji iýun 1-nji sentýabr aralygyna dowam edýär. Diň çalyş mewsumynyň tamamlanmagyna bir hepde galyna sebitleriň ýaşaýjylary transport kynçylyklarynyň ýetileşendigini aýdýarlar. Demir ýol gatnawlary hem ýene-de öňkü tertibe geçirildi. Öňler günüň dowamında 2 ýolagçy otlysy gatnaýan bolsa, indi diňe günaşa bir otly ýola goýuldy. Diýip beýleki bir ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda awazadaky mehmanhanalaryň birnäçe ýol başçysy Türkmen howa ýollary we Türkmen demir ýollary agentliklerinden goşmaçy gatnawlary girizmegi sorap haýyş bilen ýüz tutdurlar. Ýöne bu tagallalar netije bermendir. Diň çalyş merkezlerinden sebitleri aşmagy finansiýan adamlaryň arasynda mejburi diň çalmagy uğradylan döwlet edara karhanalarynyň işgärleri hem bar. Menim bolşýal Türkmenistanyň käbir döwlet edara karhanalaryny büdjet işgärleri awazada diň çalmak üçin ýollanma satyn almagy mejbur edilýärler. Üstesine şu günler edara karhanalarda şol sany mekteplerde we hassahanalarda garaşdyrlyk bayramçylyk münasibetde geçiriljek köpçülük çärelerini taýýarlyk işlerine bat berilýär. Galibiyete de sebitlerde mejburi paýta ýygyn mewsumine girişilýär. Şu ýagdaýlar bilen baglykda awazada diň çalmagy mejbur edilen büdjet işgärleri bayramçylyga taýýarlyk çärelerine we ýygyn mewsumine gatnaşmak üçin tijenmeli bolýarlar. Büdjet işgärleriniň wagtyndan öň işe çağırılıp başlanmagy hem transport gatnawlaryna bolan talaby ýokurlandyrdy. Diýip bir döwlet karhanasynyň işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenmaşydan sebitler amal asyrlayan howa gatnawlary we demir ýol gatnawlary çäklendirilip awtobuslaryň selçeňleşmegi bilen hususy taksileriň ýol bahalary gymmatlygyna galýar. Sebitlere gönü taksi gatnawlary bar. Ýöne Türkmenmaşy Mara aralygynda gatnaýan taksiler ýolagçy başyna 1200 manat, Lebap welaýatyna 1800 manat ýol kirey soraýarlar. Bu bahalar mejburi diň çalýan büdjet işgärleri üçin köp bolýar. Diýip habarçymyzyň söhbetdeş aýtdy.